Maňa öz dostlaryňyzy görkezem, men size geljegiňi aýdaýyn. Egerde siz adaty adam bolmak isleseňiz, size işe gitmek, durmuş kurmak, 2-3 sançagy östürmek hemde bir kisany it saklamak gerek. Emma siz ondan uly zady ýetmersiňiz. Sebäbi siziň maksadyňyz çäkli. Uly zady ýetmek üçin uly zady maksat edilmeli. Den paýna. Ýaşlara maslahat. Eger siz milyon kazanmak isteseňiz, siz milyon kazanarsyňyz, emma 1,5 milyon hiç kazanmarsyňyz. Egerde oğun ýa-da 100 milyon kazanmak isteseňiz, siz hiç kaçan milyard kazanmasyňyz. Egerde siz milyardlarça adamyň durmuşyna täsir etdirseňiz, siz milyarder bolarsyňyz. Ine formula. Gymmatly bir zat öýredim. Maňa öz dostlaryňyzy görkezem, men size geljegiňi aýdaýyn. Siz näme üçin işiňiziň uğruna bolmaýandy bileseňiz gelýärmi? Onda daşyňyzy gurşap bolan işçilere beredin. Meniň baýlygymyň sebäbi köpleriň ýar tanýan işini edýän. Siz özüňiziň näme etmelidiňizi öýren gowy düşünýäňiz, emma onu etmeýäňiz. CNN'in esaslandyrjysy Ted Turner ilki 10 ýyllap ofisde ýatyp durdy. Onuň öýü ýokdy. Bill Gates gecenin ofisde geçirdi. Steve Jobs, Elon Musk ofisde ýatyp durdular. Men bu sanawy ýene dowam edip bilerim. Indi olar işi şowuna we öýren baý adamlar. Meniň özüm kabinetde ýatyp durdum. Eýle ýagdaýy hemmekçi döwürgep bilmeýär. Hatta siz ofiste ýatyp durmak islemeseňiz, siz öz çağaňyzy gowy mekdepde okatmagy hukman islämeli. Sizde öz etçeňizi garrylyk wagtynda onuň alajasyny etip bilmäge mümkinçiligiňiz bolmaly. Olaryň hemmesi pul talap edýär. Öz çağalaryňyza gowy mümkinçilikleri beriň, pul däl. Men aradan çykan wagtym çağalarym meniň milliardlarça pulumdan ýekeci sen tem almalylar. Meniň çağam muňa düşünýärdir, emma bir ýerine yaramaýar. Ýogsa da, ähli döwürleriň iň baý hemde üstünlikli telekeçileriniň biri Andrew Carnegie aýdýar. Çağı üçin iň haýyrly zat, ol hem garyplykda dowulmakdyr. Garyplyk işlegi hemde maksady okkunlulygdyr edýär. Men şeýle ýagdaý başdan geçirdim. Men belli bir derejede garawol çağadym. Men uly ýakynçylyklary uçar bolan bir näçe tutulýar edildim. Bu entek kakam polisiýa işgär bolup işlendi şeýle. Soň men Kanada terkeldirli mektebine meýletin gitdim. Bu 1966-njy ýylda Vietnam uruşynyň möjülen wagtydy. Bu bolsa meniň durmuşymy ýetgitdi. Bu hakykatdan da meniň durmuşymdaky möhüm bir zatdy. Täze tejribe, täze gurşaw. Fortune 500 sanawyňdaky direktorlaryň 3-den 2-sinde bir umumlyk bar. O da harby geçmiş. Olaryň köpüsi Washington otynyň türlü görnüşleri bilen meşgullanýarlar. Hoşuny we Washington oty näme öwredýär? Tertip düzgüni we pikirini jemlemegi. Şu wagtdan herekete başlaň. Başlanyş derejeden we eliňizde bar bolan zatdan başlaň. Kämilligi unutulmaň. Kämillik osatmak. Mysal üçin inženerler hemişe öz çyzgylaryny kämilleşdirip geden bolsalar, onda hiç bir maşin hiç gaçan göterjiden düşmezdi. İnternet biznesinde hem şeýle. Ýaşlar hemişe internetde bir zady barlaýar, ýene barlaýar. Olara gowy enjamlar gerek. Olar saýtyň gowy bolmagyny, öňüň gowy bolmagyny isleýärler. Siz bar bolan zatdan başlaň. İnternetdäki iň bir ajaýyp zat, o da gysgawatdaky netijeler. Siz öňüň barýagy bir näçe gün işledeniňizde eýem adamlara onuň yarajagy ýa yaramajagy düşünükli. Eger yaramasa, täzesini döredin. Ýakynda bilen ýanaklaryň bir ýerinde ýetkinjekler maňa aýtdylar. Biz bu programmany bir hepde barlap gördük. Ahirinde onu yapmaly bolduk. Olar men näme üçin mesele näme diýer